Assalomu alaykum, men intra serverleri, DNS serverleri ne edip gözlemeli, ne edip tapmalı. Şunu aydayn size. Google Chrome'a girýän, Google'a ene şeýle diýip ýazmaly. Servers DNS over HTTPS. Короче, russçalaba mene şunu diýip ýazýan. Server DNS HTTPS. DNS поверх HTTPS. Şeýle diýip ýazmaly. Şutaýdan gözleýän GitHub bar şutaýlarda ene DNS serverler çykýar. DNS serverlerini şunu kopýalaýan, intrana goýýan, görýän haýsy işe alýan. Okey, bolanyny. Menim şutaýdan aldym dosya bio öňki. Can defigane. DNS, CBDNS, DNS Home D, doh. В общем, can. Google'un kuanı. Şeyler, короче. Like basmalı, подписка olmalı. Sağ olun.